Salam. Şul aktyor tanıyan, oy, yok bey diyecek bolmadım. Men size 2005-nji ýylda düşürilen, ýagny 2000-nji ýyl bilen 2008-nji ýyl aralyga çenli Hollywood diňe ulgurumly diýsen, adamyň kalbyna ýaşap bilýän taryhy filmler düşürdi. Hawa, Gladiator, Troya, Царство Небесное. Ana men şu Царство Небесное barada gytgaça aýdasym geldi. Hawa, bu film diýsen gydykly film, ilki bilen film faktlaryny görkezmäkä men size bazada aýdasym gelýär. Olam elbetde film baş gahrymany Orlando Bloom. Film haçlıyor iş barada gidiyor. Yani Yerusalim'in goragy barada gidiyor. Salahaddin Eyyubi Yerusalim basyp almagy hem de Carol Richard'ın näçe gedek finansyp ýerine gaýtaryp alyp bilmeýär. Ine filmiň soňuna sojaga şerim aýdyp geçilýär. Ýöne men näme gydyklary aýdasym gelýär. Orlando Bloom gowy kino ýylly Hollywood'un şo döwürler ýerli-ýerine diňe taryh filmlerde düşdi. Ona men bilýär Pirat Karibski Morýada Troya filminde, ne Царство Небесное bolsa baş gahrymanyň keşfini ýerine ýetirdi. Oň ata babasy aslında gyljytly bolup dur. Şoň üçin hem Pirat Karibski Morýada da hemem Царство Небесное da bir ýerine hökman gylç ýasaýan ýer bardyr mehribanlar. Ýöne film adamyň kalbyna häzirem ýaşap gelýär. Siz şu filmiň prakatda netije bermedigini bilýärdiňizmi? Carol Baldwin roluna bolsa Edward Norton ýerine ýetirip, ol rejissörden öz adyny ýazdyrmady sebäbi goý tomoşaçylar diňe bir aktyor däl, obrazymy ýatda saklasynlar diýdi. Ridley Scott Yerusalim üçin Marokko şäherini saýlap aldy sebäbi bu şäher diýsen gadim hem taryh ýerleri bardy. Edil Yerusalim ýady salýady. Dogry filmde bir näçe taryh konsultantlar hem hökman ýanyna bolýar ýöne. Her bir filmiň rejissor kysarlary bolýar. Egerde men şu barada aýtmadyk bolsam, onda siz şu film Yerusalimde düşürildi diýmeňiz gaty ihtimallar. Film diňe bir taryh wakalary görkezmän. O ýerde bir derek gerek kan nöklendigini bellek geçýär. Şoň üçin hem Ridley Scott'y kino bilermenleri ýadgardylar. Bary bir filmi tomoşaçylar ýokary baha berýärler.